Her kızadyň öz ykbaly bolýar diýenler çyn eken. Ine, biz köwüşler näme? Biziň hem herimiziň bir hili ykbalymyz bar. Men bir sebäp bilen öz talip hakyna oňup beren talyň aýagyny ýylan köwüş. Muňa Hudaýa şükür edýän. Sebäbi bu talip meniň ýaly köwüşi günne alyp bilmejegine gözi ýeten soň meni şeýle bir aýagly taklaýar welin ýüzüme seredip ýasymyň üçe dolaýanyny biler ýalda. Arada bir ýere mihman boldy. Kapyda menden başga-da 10-dan owrak köwüş bardy. Mene eýem basgylanmadym ýaly bir çetde goýupdy. Beýle köwüşleriň hem ýerleşleri öz eýeleriniň ýagdaýyna görärakdy. Kapıdan girip çıkıp hizmet edýänler hem ýetikdi. Şolaryň ýeriniň duran köwüşleriň birini baskylap geçenme onuň "Wahey!" diýmegi bilen biziň şol ýerdäki söhbetdeşligimiz başlandy. Ol görgüli agynan soň eýesinden zeýrenip başlady. "Meniň eýem bir biýagry adamla köwüşini asla eşigine seredýän adam ben. Sebäp puluny biýilini agydyp ýa-da kellerini agydyp tapanok. O da onuň läli oğlu. Şonuň üçin onuň aýagyna ýylýan köwüşiň bir ýaşyna ýetip bilýän ýok." "Bah, seki gowy ekenler" diýip burnu açylyp başlayan bir köwüş onuň nalasyna goşuldy. "Meniň ýaşym ýarmy etse de rawly. Meni ýaşym 4 aýlygymdan ine sypatyma beren, şol ýaşy berer ýalymy? Atla vermersin. Meňe ýamam bir mut diýenlerden. Onuň iýje diýmän, günnüz diýmän sütseneklap barmaýan ýeri ýok. Şoň üçin meniň günüm ýerden tähel galyp duran daşlary çyzyp geçmek. Sizinki dahi işler." diýip ortada duran gara köwüş gurruma goşuldy. "Meňe ýam aýak basmaýan ýeri ýok. Söw edip entemede massa işi bilenok. Şoň üçin bir ýere barsam, ana, plany ýykmandan köwüşi diýerler welin ýer ýarylmaýar, menem girmeýär. Onda da näçek köwüşde. Ýan nirasy ýürese, şoňa tarap gidip näme wagtda şonu basyp, ýan adyny şärik bolup görmeliler. Görýän welin şolduran men görkezip bilen meniň günümden gowsy ýok ödýän. Diýip bir çetde ýapyldap duran köwüş gurruma goşuldy. Mene eşiklerini medeniýetlice geýmegi basarýan biriniň köwüşi. Odur onuň talybyň köwüşi. Ikimiziň hem ýaşymyzyň sizden esli ullugy bar. Onna da ýüzümize tereden sizi garrydyr öýde. Diýen soň söhbet tamamlandy. Men bu söhbetden soň onna aýdylanlar hakda pikir öwrüp, köwüşiň ykbalynyň özüne däl, eýesine baglydygyny gowy akyl ýetirdi.